Vazifeňizde? Bizler bekarçılık. PUBG oynamasın, onlar yala yollara gitmesin. Ata yengeller qarindaşlar. Tamam ya keyfine geliyorsan. Ders alıyorsun. Hem için gündeydin okaňyz. Eger qary bolmadyk bolsaňyz başga näme wezifany intihab ederdiňiz? Assalamu alaykum dostlar. Görýärsiňiz bu jemjoşluk bugün Fariýa Pulaýatynyň Antgoýl usulanyň Serjanbag kışlagynda ýerleşen Darul Hifaz Serjanbag medresesiniň adynyň bugün 3-nji döwür faragat mahfili ýola oýlanyp gelen. Görýärsiňiz biz bu hakda bäzi mesuliyetlerden we bäzi gördäki fara bolan kişilerden gepleşigimi taýýarladyk. Tomaş edin. Hoş mana alacağım. Barkana şurada lo var. Tutsana. Bilmem al gelin amardan. Nerede? Atal öldü. Hemen pul ver ma. Barka mırtan çıkacak. Gider ediyor mu? Qary saýyp bugün hoşlaňy bir baýan etseňiz tomaşaçylara. Teşekkür. Elhamdülillah. Allah tebarek ve teala leklerçe şükürgüzarmız. Mana bugün elhamdülillah 3-nji destary fazileti. Rabbi 22 nefer hafızı Kur'an bolup bular şekilli bir nimet Allah billere atadır için Allah ovalan Allah tebarek ve teala'ga şükürgüzarlyk bildirir. 2-nji mana bu kavimlara, muhtadilere mesne teşekkürlük bildiriyoruz. Yaxşı, Qary saýyp bu ýerde başga ulus walykllardan gelip durmaýan nadarmy? Bu ýani aýtdylar, gaýsy ulus walykllardan, gaýsy obalardan gelen böyle mahfil firagatyny bugün ýani senet alarlar. Elhamdülillah bu çargany Antgoýdan hem hemmesinden hem hususan başga şehrindäki bu başga ulus walykllardan hem nefer berdi elhamdülillah. Bu ýyl näçe nefer çykdy diýdiňiz? Bu ýyl 22 nefer faragat etdik. Köp yaxşı. Mübarek bolsun Qary saýyp hemişe mana ödüňiziň ýol başçylygyňda mana ýyldan köpelip barýar. Men bu medresanyň başlangyjyndan bäri ödüm şahidi hal. Mana görýäs her ýylyň ötüşi bilen bu ýerde okuwçylar we başga hem şoňa meýdaş talib ilimler hemişe köpelipdi. İnşallah hemişe kamyaplyk ardy etýär. Biran sözüňiziň soňunda bolsa. Samiýanlardan hem hususan mana bizlere her tarapdan daşardan içeriden mali we jani hemkarlygy otalar her bireklerinden teşekkürlük bildirip hususan hem dinin taraqqiyasy 3 saat bilen bolýardy. Awalan ulamalaryň ilmi bilen, qarilaryň, ikilenjisi sahylaryň sahawaty bilen, üçlenjisi garyplaryň duasy bilen. Elhamdülillah bizde hemmesi ba. Mana biz elden gelen hem köş etýär, sahylarymyz hem biziň mali, jani kömek etýärler we garyplarymyz hem biziň hakymyzda dua etýär. Şolaryň duasynyň bereketi mana gün-be-günden tarakky bolup berýär. Her birine teşekkürlik etýär. Bismillahirrahmanirrahim. Mening adım Hafız Miras Xalqi, atam Atara Abdullatif. Ulu Salih Qorgan vilayeti Faryab. Gaýsy kışlagyndan? Qaryaýa Qızılca. Qızılayaqdan. Qızılca qışlaqdan. Yaxşı. Näçe ýaşyňyzda? 15 yaşında. 15 ýaşyňyzda. Kança ýaşyňyzda ber Kur'an şerif okuýdyň? Lebey? Kança ýaşyňyzda ber Kur'an şerif okuýdyň? 12 yaşımdan var. 12 ýaşyňdan beri. Ýani Kur'an şerif mükemmel ýatladyňyzmy? Bali yatladım. Kimler sebäp boldy Kur'an şerif okuýşyňa we qary başy bolşyň? Atam sevap oldu ve Abdullah sevap. Awa. Kim? Mübarek bolsun. Teşekkürler sağ olun. Bugün qary bir hoşluk beýan etdi, isat etdi. Ha Hudaýa şükür mana oğlumuzdan. Bir dakika. Teşekkürler ediyorum mana şu nimeden neşir edip atıyorsunuz. Xudawan bilir mana şu mertebe yetirdi. Allah'a şükür ediyorum. Her Müslümana yetirsin dünýäne günleri. Awlatlaryna, Müslümanlara. İsas hoş ediyorum. Sizden hem teşekkürler ediyorum. Sizin sahibalarınızdan. Minnettar. Hemişe kamyaplyk arzu etýän. Mübarek bolsun Qary saýyp bugün mahfiliňiz. Yegenim bile hoşdur. Asıp yoğanın oğlu olmalı. Kanda yaxşı mısın bugün? Elhamdülillah. Şerif, Nemani, İdris Balvan'ın
Ma onu şöyle şirketteki bolyanın ağası böyle inse. Çok yaxşı. Avuçkan reisinin oğlu oluyor şey. Kimen? Avuçkan reisinin inse oluyor Şerif der ağasına. Avuçkan yanında ciddede. Abbas Arabiston'da var. Ağası Arabistan'da Şerif Hacı diyor. Ha, Şerif Hacamın mübarek bolsun. Karamay. Nengidin mana bugünkü mahfili. Ha. Ana. Şunu yegene. Bir dakika. Mübarek bolsun Qarsayga ol bir özüňi tanıştyr. Teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Hafız Muhammed Sabur Nederi. Atam adları Hudaý Nadar ağa. Ulus Walaý Anhoy. Qaryaýys. Darakçy, Walayet Faryab. Yaxşı. Qarsayev qancha ýaşyňda dedi? Men 19 ýaşadym. Qancha ýaşdan beri okuýdun Qur'an şerif? Men 16 ýaşymdan beri okuýdum. 6 ýaşdan beri. Ýatlap çykdyňmy inşallah? Bugün näil hoşluk ihsas etýärsiň bu mahfile gatnaşdyňyz? Şükür elhamdülillah hoş. Kimler geldi famil tarapyňyzdan, kowumlaryňyzdan? Ana ağalarım, daýlarym, gowumlarym hemmesem geldi Hudaýa şükür. Elhamdülillah hoş. Hemmesine de. Mübarek Dostlarım. bolsun ýene bir bar hemişe aile maşgalaňyzda hemişe hoşluk bilen geldiň. Ege salara baba. Mana şpile saya. Garek ben. Yol koydun. Gel. Aldın mı? Onu merak etmek Qarsayb, awal bir tanıştım. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Men adım Hafız Muhammed İbrahim Niyazi, atam atlary Abdurrauf Niyazi. Qaryaýy Kemengeýir bagla, Ulus Walaý Qorgan welaýaty Faryab. Çok yaxşı Qarsayb. Bu medresede qancha ýyl bar okuýsyň? Men 4 ýyldan beri okudum. Çok yaxşı. Kimler geldi bugünkü mahfile gatnaşmak üçin, ýanyňyzda durmak üçin, familiňizde? Ata we ýeňeler, qarindaşlar hemmesi tebrik etdirler, oňa hamçynan tebrik etýäs. Yaxşı. Qarylikdan başga näme wezifäňiz bar? Başga näme hunar etýärsiň? Mawlawy bolmaklyga inşallah umyt etdim. Çok yaxşı. Özüňiz ýa-da deňdoşlaryňyza bir an aýtjak sözüňiz barmy? Hawa. Olar hem medrese gelse ilim okuysalar ve ilim okumak birle hem de dünyası abat ve hem de ahiret abat ve hem de ata-enasını tanıyor ve dünya ahireti abat oluyor. Teşekkürler Qarsayb. İnşallah yaxşı günler ýene hem ardy ötýär. Bahyr beren güýleňize. Kifayetdir. Ya men birana sağlık maramda bakın. Şular sayfa verecek miyim? Ani qaýsy? Güzel bir yoda. Gepleşecekmi? Bugün kim için geldiniz bu medreseye? Bizler mana destler etdiler qariýa oglalar üçin geldik. Ha, Qaýsy obadan? Serjan Bağa obasyny. Adyň näme? Hayatullah. Hayatullah. Näme wezife bar? Wezipämiz bezazlyk gündüzne akşamna şora medresege gele Serjan Bağa medrese. Ders alýarsyňmy ýa keyfine gelýärsiňmi? Ders alýas akşamna. Gördi kimler geldi siz için? Kim para boldy? Bular mana şular hemmesi hem diwal bolýar, qari hem diwallar akşamna. Şular bile bir zaýda okuýar. Köp ýaxşy. Akşamna bir ýerde okuýar. Bu akşamna bir zaýda okuýar. Näme üçin gündiýden okaňyz? Gündüz ne wezife etýäs? Okudyňyz, niraç okudyňyz? Bular barabar ýetişdiňmi, ýetişmedi? Ya bular barabar da izal. Ha. Umidiňiz barmy qari ýa molla bol? Ha inşallah sağ. Kim bularyň ady? Muhammed Zahir. Bularyň ady? Bular Muhammed Tahir.
Köp ýaxşy. Mubarek bolsun. Mustafa. Muhammed Zahir, Muhammed Tarık 8 tay. X time. Hava 8. Namı Huda. Bugün nähili hoşluk etýärsiň bugün? Alhamdulillah. Alhamdulillah hoşluk etdim. Ha, köp ýaxşy. Siz näre gap? Elhamdülillah. Eger qari bolmadyk bolsaňyz başga näme wezifany intihab ederdiňiz? Ticaretlik. Tijaratlyk. Köp ýaxşy. Qarilyk hem ýaxşy tijarat. Eger dogry düzgün ýerine ýetirseňiz, umyt etýän hemişe kamýaplyk. Hemra bolsun, biran sözüňiz barmy bir tomaşaçylara, özüňizden deňdüşleriňizde? Özüm ýak denduşa paýamyşly ki olar hem medrese gelse we ilim okýasa we ilim okýamaklyk bilen Allah Taala we Rasulynyň razylygyny alsa we ilim okýamalyk bilen ata we enesiniň razylygyny alsalar. Çok yaxşı. Teşekkürler. Mübarek bolsun ýene bir hemmäňize. Hop dostlar, teşekkür. Mene görtürşüňizden bular iki saýy eken Muhammed Tahir we Muhammed Zahir. İnşallah şular ýene bir atena hemişe sag bolsun. Etýärsin ýene bir dini ilmi ýolunda bulary ýetişdirdiler. Sag bolun. Benim adım Hafız Abdullah, atama da Muhammed Sadık Gök. Xaret Tavaçı, Tavaçydan mı? Tavaçı'dan. Näçe ýaşyňyzda? 18 yaşımda. 18 ýaşda kança ýaşyňyzdan beri Kur'an şerif okuýdyňyz? Ben 2 yıl beri okuyorum. 2 ýyldan beri. Tamam. Kur'an şerifi ýatlap çykdyňyzmy ýa? Bir şu yatla çıktım. Kança ýylda okudun? Bir elimde çıktım, 6 yılda öğrettim. Köp ýaxşy. 6 ayda öğrettim. 6 aýdy. 6 ayda öğrettim. Indi kimler geldi bugünkü mahfiliňizde siziň gatnaşan? Mehmud'a şükür dayılarım geldi, çıkanlarım geldi. Ağalarımız geldi. Elhamdülillah. Tamam, Xudoya El hoşluk etýärsiň. Xudoya şükür hoşlandım. Eger qari bolmadyk bolsaň näme bolardy? Köçede sürüp öğretene. Köçede sürüp bererdi. Elhamdülillah qari boldyk, Allah'ın özü berdi. Hoşmy bugün qari bolşyňa ýa atena haýşym qari? Juda hoş elhamdülillah. Özüň intihab etdiň. Elhamdülillah. Özüm Garek örnekli berrekde duran? Durun şöyle. Ha. Bular kim bolýar? kul çıkan bolýar. Köp ýaxşy. Çykany siz adyňyz? İsmetullah Ulya. Nähilek bir çykan dünýäne bir mahfil kirawatyna sizem bir ihsas hoşluk etýärsiňiz ýa Bizler- armanda tygyň menem şunu ýan bolsun. Bizler bir seher hoşun qari bolanna, zat bolanna. Öz wezifaňyzda? Bizler bekarçylyk. Bikar. Bikar. Huda bilerdi. Ay inşallah Köp ýaşy inşallah hemişe işleriňizde ýerdindegiňizde hoşluk, begençlik arzuw etýär inşallah aýla maşgalaňyzda da şunu ýanak bir hoşluk bilen barmak näsip etsin. Sag bolun da. Mana dostlar görýärsiňiz, ýylma-ýyldan häzir dini medreselerin köpelişiň dowamında mana geçen ýyl bu medreseyi Serjanbag medresesinde mana bir ýarym okuwçylary, şagirdler görýäs. Mana bu ýerde bire gözüme ýak galdy. Öten ýyl men hem intikil şulara bir mahfile gatnaşdym. Menem bir şu derece Destar Fadilat orasam diýip armanym bar diýipdi. Mana bugün görýän börde aýny şol arzuwy bugün amala aşypdy. Qarsayt. Assalamu alaykum. Awal bile böldüm. Assalamu alaykum. Bismillahirrahmanirrahim. Meň adym Hafyz Abdullah Jelili, atamadlary Abdulweli, Qari Toqdary Qızlaýa babasyndan bolýan Uluswali Qorgan. Ýalňyşmasam öten ýyl arzuw etipdiňiz da şunu ýan bir mahfile gatnaşdym diýip bir musaýba berdiňiz şekilde. Hawa öten ýyl arzu edentimde musaba çykanta menem gelýän ýetjek işe diýip. Bu da Allah nasip etdir, beýletdim iş, Hudaýa şükür. Kimler geldi bugün siz için bu mahfile? Agay dogallym, ustatlym hem mesem daýa gelem mesem geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Hafız Acmurad Kemali, atam adım Muhammed Alam. Qari Qızlaýa Uluswali Qorgan welaýaty Parýan. Bismillahirrahmanirrahim. Mening adım Ali Hafız Sepirla Muradi, atamatlar Murat geldi hajaga. Qariýa 9 derek welaýaty Anxoy, welaýaty Qorgan welaýaty Parýa. Men 3 ýyldan beri okýan. Kança ýaşyň? 16 ýaşynda. Qari Qur'ana indi pamiliňiz sizi haýyş etdirme özüňiz intihab etdiňiz şu ýoly. Özümün pamilimem ikisem. Pamiliňizde başga da barmy qarim ol? Pamilimden yok. Bir okuýaş bilen hali qarily okany. Malaçylyk okuýaş bilen. Barmy bir özüňden deňdüşleňe bikar köçede aýlap bererler. Näme paýamyňyz bar? Bu özümen deňdüşlerime näme paýamym bar ki, olar hem medrese gelse we ilim okuysa we ilim okuymak birle hem dünýäsi abad bolýar we ahiret abad bolýar. Olar ilim okuymak birle Allahu Resulü tanýar we hem de özüni tanýar. Olar PUBG oynamasyn, olar ýala ýollara gitmesin. Olar soň ilim okuysalar. Teşekkürler, sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim. Mening adım Al-Hafız Hudaýberdi begenç atamatlar Abdüsettar ağa Qari Toqdary Uluswali welaýaty Parýa.
Yaxşı. Qari Qur'an boldun da bugün. Elhamdülillah. Qancha yildan beri? 2,5 yıldım ben. 2,5 yilda. 2,5 yilda oqap chiqdingmi? 1,5 yılda halas ettim. Halas etmem 2 ay oldu. 2 ay oldu. Endi bu yil rozalarda xatmada qatnaşıyorsan? Ya Bu yil qatnaşardın. inşallah elhamdülillah. Umidim var inşallah. Mübarek bolsun, teşekkürler inşallah. Familiňize hemmetine mübarek bolsun bugünkü hoşluk günüňiz. Size mübarek bolsun. Teşekkürler aytjan. Daýat bolýasyňmy? O daýat bolýar. Nereye bolda daýa gelip şular bilen gatnaşyp beren adam men. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler. Görene işte adamlara da hem tine inşallah Hudaň we şular ýana awlat meter ettin. İnşallah ahiret her ýektin ki ýaxşy bolsun. Şular sebäbi bilen bilerim ýalkyny vilayatyn inşallah Hudaň we dergaýynda. Teşekkürler hemmeňize. Dostlar, mana görýärsiňiz, bugün ýurdumyz asudalyk, aramlyk we galy berse, hemmesi munyň sebäbinden mana şu dereje ýetişýärler. Hemmetine inşallah mana şular ýa-ni bir qari Qur'an boluş hemme nasip etsin.